Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar günnäligini hormatly arkadagy atly rubrikamyzda Aşgabatly enatalardan gelen hat bilen dowam etdirýär. 11-nji mikroraýonyny Ogulhan Odolky Aytakow köçesiniň ugrundaky 14-1 we 14-2 belgili jaýlarda ýaşaýan ýaşaýjylar şeýle de olaryň goňşulary bu ýerdäki çağalar meýdançasyny saklap galmak ugruna göreşýär diýip enatalar Azatlyk Radiosynyň hormatly arkadagy rubrikasyna ýazan hatlarynyň başynda aýdýarlar. Çağalar üçin gurulan meýdança uzak wagtlar bar we çağalaryň oýnamak üçin gurulan konstruksiýalar demirden bolan soň bir ýerde oýnamak çağalar üçin howpsuz däl. Bu ýagdaý howplu çağalar meýdançasynda oýnan çağalaryň köp şikaýatlaryna sebäp bolýar. Emma enatalaryň edýän şikaýatlar jogapsyz galýar. Haçanla şäherde plasmassadan edilen çağalar meýdançasy gurulyp başlanyna olarlan bar bolan demir konstruksiýalary dürli renkler bilen renkläp ýokardan täze we plasmassadan edilen bolup görünür ýal etdiler. Netijede çağalaryň olardan şikast tapmasy we enatalaryň şikaýatlary hassa köpelli diýip enatalar ýazýar. Praktik esasynda ýaşaýyş şaýlarynyň daş töweregini awadanlaşdyrmak işleri döwletiň telekeçileriň hasabyna geçirilýär. Resmiler çağalar meýdançasynyň golaýyndaky hususy dükanyň eýesini çağalar meýdançasyny plasmassadan edilen konstruksiýalar bilen enzamlaşdyrmagy borçly etdiler. Emma bu iş ýekeje typowat bilen tamam boldy. Töwerekdäki jaýlaryň çağalary 1,5 ýyllap bu typowatdan typyp hiç bir şikayet alman oynadylar. Emma 3-nji aprelde öý idarasynyň işgärleri geldiler we bir näçe oturguzy goparyp çağalar typançagynyň 3-öňiniň bir bölegini gopardylar. Şeýle de meýdançanyň daşyndaky demir bloklar haýatlar akedildi. Muňa geň alyp typalganyň sökülmeginiň öňüni almaga çalşan enatalara işçiler bu ýerde çağalar meýdançasynyň ornuny gapdallaky hususy dükanyň täze binasynyň guruljakdygyny düşünürdiler. Çağalar meýdançasynyň bolsa transformator stansiýasynyň ýanynaky darazyk ýere geçiriljekdigini aýtdylar. Çağalaryň ejeleriniň biri öý idarasyna telefon edenine ol ýerden oňa "Seniň näme işiň? Nire sokulýan? Mesele bir eýýam çözüldi" diýip gaharly jogap berdiler. Emma ol ene kem oturmady. Döwlet hususy dükanyň çağalaryň bähwitlerini kommersiýa bähwitlerine we döwlet emellarlarynyň arasynda tanyşy bolan bir aýalyň bähwitlerine çalışmaga ýol berip bolmaz diýdi. Aktiv grajdan pozisiýasy bolan enatalar topar bolsa, golluk üçin gol ýygnap 4-nji aprel güni ýerden ýaşaýjylaryň köpüsiniň gol çeken arda şikaýatlaryny 3 adrese prezidenti, baş prokuratura we şäher häkimligine uratdylar. Olara hatyň şol güniň özüne iýerilen ýerine gowşuruljakdygyny, olaryň bir aý ýa-da 10 gün garaşman hatlarynyň baranlygyny şol güniň özüne biljekdiklerini aýtdylar. İşçiler guruluş gaýatlaryny galdyrmak üçin çağalar meýdançasynyň territoriýasyny ölçemeklerini dowam etdirýärler. Emma ýaşaýjylar hususy telekeçe ýalyň işdätiniň çäklendirilmegine, çağalar meýdançasynyň odolky ýerine saklanyp galmagyna, çağalaryň hukuklarynyň goralmagyna umyt baglaýarlar. Belki döwlet adam üçin diýen şygar çağalaryň peýdasyny reallyga gurlar. Raýat aktivistlerine bolsa organlar tarapyndan repressiw basyş görkezilmez diýip umyt etýär diýip enatalar Azatlyk Radiosynyň hormatly arkadagy rubrikasyna iýeren hatlaryny aýdýarlar.